Türkmen häkimetleri Lewapdaky harasatda ejir çekenlere hemayet hükmünde daşary ýurtlardaky Türkmenistanlılar tarapyndan militin toplanan pul terişlerinin paýlanylmagynyň öňüne almagysyny şarlar. Howpsuzlyk gullukları mätäçligi bolanlary pul terişlerini paýlamakçy we harasat barada maglumat paýlaşmakçy bolan raýatlaryň türmäge batyljakdygy bilen haýwadatýarlar. Türkmenistan 20 aprelde Lewapda gopan güýçli harasat we onuň netijeleri barada 2 hepde soň hem dymmagyny dowam etdirýär. Amerikadaky Türkmenistanlylar Lewapdaky harasatda ejir çekenlere kömek bolsun diýip $5.000 töwereg pul topladylar. Maliýet terişlerini Türkmenistana aşyrmagyň uğrunda hem tapdylar diýip bu maliýe himaýetini toplamak boýunça guramaçylyk işlerine gatnaşan bir Türkmenistanly anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol bu maglumatyň syzyp çykandygyny, netijede Türkmenistandaky howpsuzlyk gulluklarynyň muny anyklap, Lewapdaky pullary paýlamalara aýty basyş edendiklerini aýtdy. Mali kömeginiň uğradyljak bolýandygy türkmen howpsuzlyk gulluklarynyň dikkatyna ýetipdir. Olarda pullaryň anyk haýsy adamy iweriljek bolýandygy barada hem maglumat bar eken. Howpsuzlyk işgärleri şol adamy soraga çagyryp, egerde Amerikada $2 hem paýlanaýsa, onda onuň türmäge basyljakdygy bilen haýwadatdylar diýip, azatlyk bilen geçen hepdeniň soňunda söhbetdeş bolan bir Türkmenistanlyny gurrun berdi. Bu türkmen häkimetleriniň Lewapdaky we Mardaky ejir çeken ýylaty şol sanda militin görnüşde ýardam bermekçi bolýanlaryň öňüne böwüt goýýan ilkinji ýagdaý däl. Azatlyň ozalda habar berýäli, geçen hepde Türkmenistanyň tenagatçylar we telekiçiler birleşmesiniň agzalaryna harasatdan ejir çekenlere ýardam bermek soruldy. Adamlar muny uly höwes bilen goldasalar-da, ýol başçylar beriljek kömegiň birleşmäniň ýa-da oňa agza telekiçileriň adyndan däldi, diňe döwletiň adyndan gowşurulmagyna ruhsat beriljekdigini duýdurdylar. Ýokarda hem belleşme ýaly türkmen resmileri öňki ýyllarda hem bolşýaly TV hadise we onuň netijeleri barada dymmagyny dowam etdirýärler. Adam pidala harasatdan bäri inçimi hökümet mejlisleri geçirilse-de, olarda ejir çeken adamlara nähildir bir himayetin edilýändigi ýa-da umuman bu uğurda nähildir bir işlerin gözüňünde tutulýandygy barada häzirki güneçelini hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Lewapda turan harasatdan soň birden has gymmatlan sement we beýlek guruluşyk materiallar bilen bagyrlykda ogul serdaryň işinden ilkinji nägileligini bildirdi. Ol ýurtda täze döredilen senagat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň ýol başçylygyna fevral aýyna berildi. Bu nägilelik Kiçi Berdimuhammedowyň täze döredilen Türkmen Alawaitler Assosiasiýasynyň başlyklygyna saýlanyp, öý haýwanlaryny gorumak we saklamak üçin täze merkezler açan wagtynyň ýa-da bildirildi. Yerli synçylaryň käbiri Kiçi Berdimuhammedowyň aýbynyň açylmagyny geçen aýyň aýagyny Lewapda gopan harasat bilen baglanşdyrýar. Syzyp çykan videolardan görnüşýäli, bu harasat sebitde uly weýrançylygy, şol sanda ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsini düýpli diýan etmegine sebäp boldy. Odal 50 kilogram sementi döwlet bahasyna 13 manat töwereginden satyn alan adamlar häzir bir halta sementi 100 manatdan hem ýokary bahadan almaly bolýar. Bazarda hili pes 1 kvadrat metr yerli aýna listi 200 manat diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy äpişke gapylaryň tas 15 hesse gymmatlanýany, beýlek guruluşyk materiallarynyň hem bahasynyň esli ýokarlananyny habar berýär. Şeýle-de aýdylmagyna görä çüýük hem özüni öndürmegi öwrenmedik Türkmenistanyny tagty, şifer, elektrik sütünleri, geçirji tiýimler hem ýeti ýetmezçiligi edýär. Harasatda elektrik geçirji transformatorlaryň hem köpüsi sanyndan çykdy. Türkmenistanyny Sowet ýyllaryndan bäri öndürilen sementin ýetmezçiligi döwlet maliýeleşdirmesi esasynda alınıp barlayan giňerimli guruluşyklaryň aşa köpelmegi netijesinde Lewapda gopan harasatdan öňem az ýakasyny tanatmady diýip yerli synçylar aýdýar. Emma muňa Ramazan hökümet mejlisinde TV hadisanyň ýetiren ziýanlary ejir çeken adamlara edilmeli kömek barada hiç zat aýdylmady.
Türkmenistanyň regionlaryna raýatlaryň arasyna un ýetmezçiligi bilen bagly seýrek ýüze çykýan nägilelik çäreleriniň iň soňkysy Daşowut welaýatynyň Eňir etrawyna bolup geçdi. Ýekşenbe güni Daşowut welaýatynyň Saparmurat Türkmenmaş etrawynyň Ýalkym daýhan birleşiginde bir näçe aýal un ýetmezçiligi bilen baglylykda etrap häkimi Serdar Meretow nägilelik bildirdiler. Hemmesine seni günäkär, sendiňe pagy tekdirdiň iýmäge zat ýok diýip Azatlyk radiosyna 10-njy maýda gowşan maglumatdan ma'lum bolşuna görä, dükanyň öňünde un nobutyna garaşýan aýallar ol ýere sebäp bilen baran häkimi ýakaladylar. Etrap häkim aýallaryň elinden gutulup wakanyň bolan ýerine etrap polisiýasyny ugrudýar. Onuň ýa häkimi nägilelik bildiren aýallar owanyň medeniýet öýüne polisiýa tarapyndan häkimi hüjüm etmegi, özlerini kimiň öwredenligi barada soraga çekilýärler. Saparmurat Türkmenmaş etrawyna un ýetmezçiligi bilen bagly aýallaryň häkimi nägilelik bildirmegi barada 10-njy maýda Türkmenistanyň Kronikasy hem habar berdi. Soňky ýyllarda ilaty ýygy-ýygydan un ýetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz galýan Türkmenistanyň häkimiýetler 2020-nji ýylda buğday plan borçnamasyny azaldyp prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň tawsyrygy boýunça paýta plan borçnamasyny geçen ýyldaky 1.050.000 tonnalygyny bu ýyl 1.200.000 tonna çykardy. Ýurt boýunça geçen ýylyň buğday hasyly üçin döwlet tarapyndan bölünip berilen 760.000 hektarlyk meýdan bu ýyl 690.000 hektara düşürildi. Buğday meýdanlary ýurt boýunça 70.000 hektar azaldyldy. Yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdylmagyna görä Saparmurat Türkmenmaş etrawynyň häkimi Magtumuly hemde Aýbewur daýhan birleşikleriniň ekerançylyk ýerlerine öz peýdasyna küncü, mäş, jöwen, gawun we garpy ekdirýär. Şeýlede ol oba hyzmat kärhanasynyň hemde daýhan birleşikleriň hasabyna Saparmurat Niýazow daýhan birleşigine 150 hektar ýere şaly, Azatlyk daýhan birleşigine 50 hektar ýere jöwen ekdirdi. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Saparmurat Türkmenmaş etrawynyň etrap häkimliginden kommentariýa alyp bilmeýär.